Geldiýew Batyr, derwezeban, 14-nji orunda Garaşaýew Azat, komandanyň kapitany. Eyvah, eyvah, ofsayda. Battı mı? Vay! Gol! Çagalar bölüminde Balkanabadyň 31 döwlet Gol! Ýene götürip durýar. Mersin Ýykyl Ali beg. Хорош, ёбана в рот. Давай, один. Eyvah, ofsayt Ey, var. ey! Çınlay bu da bile. Ýene altyny aşyp bassak onda. Муса! Чего ты остановился, Муса? Муса! Tutara. Yob. Чего остановился ты, бля? Ёбана в рот. Oh. Şunu da kaldırýar. Ey Hümra nirde?